Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün hepdäniň birinji güni 2020-nji ýylyň 1-nji noýabry. Men şu gün siziň hemmäňize bir hoş habar aýtjak bolýar. Biziň aktivistimiz Bayram Allalyýew deportasiýon merkezinden boşaldyldy. Häzir Bayram Allalyýew öz maşgalatyna ugşýar. Men Bayram Allalyýew we onuň maşgalatyna gözüň aýdyn diýen we sizi maşgala bolup birleşýän we gaty bergenýärine gutlaýan hemme aktivistleriň adyndan, hemme prawzashytniklaryň adyndan, bize kömek eden adamlaryň adyndan bayram sizi we siziň maşgalaňyzy gutlaýan. Şu gezek gepleşigimde men ýene bir gezek biziň prawzashytnik gurumlarymyza Täjgül Begmedowa, Annaduza Hajyýewa, Memorial Ponomaryowa we olaryň ýyzyndaky hemme prawzashytnik gurumlary, ýani adam haklaryny goraýan gurumlary biziň grajdan aktivistlerimize, biziň watandaşlarymyza, biziň aktivistlerimize, hemme dewlet aktivistleri, hemme opozisiýon liderleri şu Bayram Allalyýew we beýleki aktivistleri boşaltmaga goşundyny eden adamlara köp taňryakatyn aýdýan. Haçanla halk bolup biz ýapşan ýagdaýymyzda halkyň öňünde hiç zat durjak zat ýokdur. Ne Berdimuhammedow ne onuň rejimi durulmaýar. Hormatly watandaşlar, siziň bilşiňiz ýaly Bayram Allalyýew bir kanun ýagdaýynda saklanyldy. Oňa egerde Türk hökümetinden teretsem ol kiçik etapynda bir kanun ýöne umumy Türk hökümetiniň tarapyndan teretsem ol dogly bir kanun. Sebäbi Bayram Allalyýew beýleki aktivistler, beýleki Türkmenistan grajdanlary ýaly öz dokumentini, öz pasportyny uzatjak, çalışjak bolup köp konsullugy, general konsullugy, Türkmenistan İstanbul'da general konsulluğu ýutupdy. Ýöne gynansak da generalny konsullar, pasos, elçihanalar, elçihana ýolbaşçylary, Raşid Meredowyň alyp barýan biznesi bolan soň şu zatda ruhsat bermän, uzatman, çalışman, şu Türkmen grajdanlary daşary ýurtdaky Ilaytada iş migrantlaryny kösepýär. Ine şol sebäpli onuň kämillik wagty dolan soň ine Bayram Allalyýew gelin siziň kämilligiňizi dödelýip, ýani çagranyna tutup alýarlar. Polis bölümine. Bayram Allalyýew kanun bolanok, Bayram Allalyýew kämillik almanyda öz dokumentlaryny uzatmanyda çalışmanyda hem ýere ýüzlenýär. Şu ýaly Bayram Allalyýew ýaly adamlar köp. Olaryň itsenlik wagt Türk hökümeti, Türk polisleri alyp bilerler. Bir tarapdan ol dogry ýöne umumy sebepden ol näme dogry? Bir kanun. Sebäbi ol adamlar biýüne, ol adamlar gaçak däl, ol adamlar kanun bolanok, ol adamlar administratif kanun bolanok. Sebäbi olaryň eýýem ofisial ýagdaýda konsulluğa ýüzlenip, hatlaryny goýup, şol konsulluk, şolaryň pasportlary çalışmasaň güne, esas güne jenaýatçy konsullaryň özüne. Jenaýatçy konsullar, terroristler we onuň ýolbaşçysy Raşid Meredow diňe pasportlaryň üstünde biznes edip $3,500 bersen ýa $10,000 bersen, şol aralykda pul bersen bular çalışýar. Başga bular edenok. Sebäbi ýokardan görkezme bar. Türkmenistanyň prezidenti Raşid Meredow hemme zat inanyp näme etseňiz edin, şol aktivistler çykmasyn, adamlar dokumentsiz, nelegal bolup hiç ýerde ses bermesinler, aýdýan zatlary hakykata aýtsalar, bular hiç kim inanmasyn, bular gaçak bolsun diýip ýa-ni ýürütürleşdirilen sistemi guruldy. Ine şonuň üçin bizde dokumentler ýa-ni almak, çalışmak meselesi kyn. Hiç bir döwletde bu ýalat ýok. Demirgal Koreýada bu ýalat ýok. Diňe Türkmenistanda. Sebäbi bu köni sowietik sistema. Ine şonu ýolbaş Hramow alyp baran soň Berdimuhammedow doly siýasaty, ýani şoň eline tapşyran soň Raşid Meredow şonu şu pursatdan peýdalap öz biznesi ýola goýan soň ine şu zatda boldy. Hormatly watandaşlar, men ýene bir belli keşek bolýanlardan ünsürüm. 10 kuna galman hemme aktivistler çykdy. Haçan sen adam haklary üçin görüşen bolsaň, haçan sen istenlik bir döwlet, Türkmenistan bolsun, Türkiýe bolsun, Ýewropa döwleti bolsun, sana bir kanun hereketleri eden ýagdaýynda seň arkanda bütün dünýä döwletleri dur. Demokratiýany öňe sürýän, demokratiýa prinsiplaryna hormat goýan bir topar halkara gurumlar, bir topar hereketler, bir topar partiýalar, bir topar liderler
bir topar döwletler. Şonuň üçin sen näme diýsem, arkanda hakyky arkadagy. Ýöne senin arkadag diýip özüne diýip ýören prezidentin sana garşy görüşýär. Sana garşy şu zatlary edip seni bet basýar, taljak bolýar. Nämemiş? Biz onuň diktator diýen zatlaryny edemde okmuş. Biz onuň aýdan zadyny etmek. Biz konstitusiýada ýazylan zatlary ederiz. Şonuň üçin konstitusiýada näme ýazylan bolsa, hormat goýmaly. Diktator konstitusiýadan çykyp başga bir meýdançylaryna gelip ýörüp, bize o ýerden aýdýan zatlaryny ol öz maşgalatyna aýtmaly we öz ýegenlerine aýtmaly. Bizim türkmen halkymyza oraya gerekkel o bikan. Hormatly watandaşlar, men ýene bir kısa sorumuza jogap bereýin. Ine maňa aktivistler ýazýar. Murada Çemenöre we Azat Haýpaýew näme dernege bardylar diýip. Ýa-ni teýdaşyn dernege. Menin pikirimçe olar şol ýa agent ýa şol agentlaryň ýa-ni hormat edýän, hyzmatlaşyk edýän hökümet bilen bir adamlar. Sebäbi logika ýok buluň baryp o ýerde gizlenip duşup ýörenlerine hiç ýok, logika ýok. Menim Marian ine Kiýewde men gatnaşdym ýygynaga, ilçhanaň ýolbaşçy guruldy. Studentleriň arasynda men bardym, dinledim, çykyş etdim, ýünürdüm alýanlygyny. Çıkıvan daşımla 10 minutdan soň ýa-ni Taras Şevçenkoň ýadyralyny öňüne hemme zatlar halka ýetirdim. Näme şular şu ýere baryp, şu ýerde çykyş etmän, ýa-ni hakykat aýtman, şu ýerde olar bilen gujaklaşyp el serip şu ýerde bolup gizläp ýörler. Men şoňy düşünemek. Şoň üçin olaň eden hereketler şoňa meňdiýär. Galan adam halkyň ölçüler. Ine şoň üçin olar barýarlar, şöyle hem agentler ýygnandy. Sebäbi ol Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky ýürütülüşdirilen gurulan sistema. Ol sistema ýürüte bir schema. O ýerde Türkiýe tarapyndan öňki ýa-ni hukukçuluk gurulmak bölümünde işleyen adam, bu tarafta da hukukçuluğun, yani konsulluğun öğüleri, hukukçuluğun işgalleri. Şoň üçin şöyle çağırılan adamın yürütülüştürülen adamlar. Onu aktivistlara çağırmalı. Näme o boy derne varan oklaşlar, Türkiye varanlar. Bizim derneğin, halkın derneği var. Oğuz boyu. Näme şöyle varan Nuru ön çemenlerin işleyadi. Näme baran ok şunu yanına. Görün ok näme halkında varan ok. Näme Tuzla deportasyon merkezinde oturan oğlunun yanına varan ok күнү ötçek ol. Menin pikirimçe olan plan çıdılan, dine şu meyreka bardılar. Şu meyrekede de bolup, öyle yankı zadanyalarını aldılar da gaýtdylar. Indi bular näme diye özünü gorajak bolup, Gurbanow nähil bilýär o zatları. Gurbanow halkymyz bilen işleýär. Gurbanow halkymyz surat video iýerdi şol bolup geçen zatları. Men hemmesini görkezlemek, şoň üçin habarlar derrüw berli. Kim näme edip ýörenleri bizim oňulen işimiz ýok. Ýöne biz egerde görüşýän bolsak, egerde sizem görüşýän bolsaňyz ýa-da görüşýänler garşy görüşýän däl bolsaňyz, onu o ýerde siz bolmaly. Ya bolsaňyz o ýerde çykyş edip, şol täze gurulma haýyş edip, ine şu zatda şu problemler köp Türkmenistanyň watandaşlaryna sizin şonu çözmeňizi haýyş edýär. Onam çykyp daşyna siz aýtmalyňyz. Şu zatlar bolman soň näme gepleşip geçirdiňiz, onu özüňiz halka düşündürýärsiňiz. Indi ikinji soru, ýene bir soru boldy. Şu ýerde ine bir kanallarda murada näme Bayram Allalyň adwokatlygyny, Bayram Allalyň saýlan adwokatyny aýyrdylar. Näme onu kimse diýýär diýip aýdyldy. Häzir biz ine aktivistler bolup bir advokat ýa-ni gurumy bilen işleýäs. Şol advokat gurumasyna bir topar advokat bar. Ine haçan sen bir adam çykaranda ol 8500 liradan başlap 15000 lira çelli ýetdi. Ýöne haçan sen toplap çykaranda, mesela üçin biz bir 8 adamyň adlaryny berdik. O ýerde adam başyna 2000 dan alınýar. Ine şol arzan bolan soň we effektiwnosti şol real bolan soň biz ine şonu Bayram Allalyň şol advokat bölümine goşup şoňulen ýa-ni arzan bahadan arzan türäp şonu çykardyk.
Bayram Azalyýyň tapan adwokaty öňkü Gyzyl Alman adwokaty o bolsa men ýalňyşmasam 12.000 ýa 15.000 lira diýdi. Ol gaty gymmat bolýar bir adam üçin. Sebäbi biz halkyň pulunu ulanýar, öz pulumuzy goýýar. Biz bu zatlara ýanky çäksiz pul alamzok. Şoň üçin çäksiz pul alsagam bu real etmeler. Sebäbi bu bir biznes däl, bu bir adamlar çykarmak, çykdyjy minimal etmek bir ýagdaýda. Ine şoň üçin hiç kim ýanky ady ýa-da hiç kim kimsindiren ok. Ine şol çykdyjy ady etmek üçin adwokatyň prosedura, şol prosedura edenle ýanky bize has ansat bolýar. Bir san adwokat topur bilen işlenne beýleki bir dürli adwokat bilen işlenden has ansat bolýar. Hemme togralyp şoldy. Şoň üçin ine şu ýaly netije kabul edildi. Men nur bilen gürleşdim. Şu ýaly netije kabul edildi. Menim şoň dogry diýip pikir edýän. Yine başka soruňyz bolsa men jogap berilsem berjek. Häzir gyzky efirimi gutarýan, men ýene bir gerek ýatladýan hormatly watandaşlar, soňky aktivistimiz Bayram Allalyýew boşadyldy. Ine haçan sen aktivist bolup öňe çykan ýagdaýynda, gahrmançylyk görkezen ýagdaýynda adam haklaryny, öz haklaryny, ýani arasda beýleki adamlar bilen çykyp goran ýagdaýynda, onu sen tutun ýagdaýynda, dokumentin näde bolsa da arkanda bir topar halkara gurumlar, bir topar adam haklaryny gorayan gurumlar, bir topar döwletleriň liderleri, bir topar ýürütülüşdirilen ONU, OBSD gurulan gurumlar sizi goraýar. Aktivistler, halk, liderler, hereketler, partiler ne şolar sizi goraýar. Şoň üçin siz ýekide. Biz näme sizi hemme çağırýar, haklaryňyzy alın. Eger haklaryňyzy alyp bilmeseňiz, onu üýüşip protest ederiň hemmemiz orta çykaryň. Türkmenistanyň häzir şeýle diýerler. Ayho, biz orta çykdyk, ýygnak giderler. Eger sen konstitusiýaň esasyna çykýan bolsaň, sen hem ýygynýan bolsaň, olar gaty ise 48 saat saklama haklary bar. Şonu saklap, sen administrativ kanunlar bozaňok, konstitusiýany bozaňoklugyny görüp seni boşadyrlar. Hawa gorkudurlar. Ýöne ýygnap, akydyp türmäge basýan adam ýok. Siz ama ine Murat Düşemow diýip mysal getirirsiňiz. Murat Düşemow bir näçe wagtlap görüşip gelýän oglan. Bir näçe wagtlap çykyş edip YouTube'larda Türkmenistanyň içinden açyk efirler edip ýören oglan. Murat Düşemow şo ýerde administrativny ýani iki sany welaýatyň arasynda durup şo ýerde ýani polisler bilen gidişdi. Onun tarihi bilen sizin tarihiňiz deňder. Sen öňe çykanda sen näme produktlar bilen, näme iş ýok. Ine o ýerde sen dol hakyň bar. Ol konstitusiýada ýazyly. Şonuň üçin onun tarihi bilen sizin tarihiňiz deňder. Üýüşüp köçä çykmaly, üýüşüp häkimiň öňüne baryp talap etmeli. 1-de, 2-de, 5 bolan, 10 bolan häkimiň öňüne baryp talap edin. Egerde şoýda sizi saklasalar, biz dakansa görüşürüz, siz boşalar ýani. Murat Düşemow arkasynda da häzir görüş gidip dur, onu boşatmak üçin. Allah berdi peýgamber Murat Düşemow onun arkasynda görüş gidip dur. Gün-günden Türkmenistana beterden beter ýani göller sezilýär. Ýani hemme döwletleriň ünsü çekilýär. Indi öňkü bir kanunçylykları ýok. Indi gorkýarlar. Sen kiçik uçaskowy bol, poliseski bol, pastawowy bol, sen M5 bol, 6-njy addeň. Sen Türkmenistan prezidenti bol, jogaby çekilýär. Öňküýärler. Şoň üçin Türkmenistanyň prezidentine batyşlar güýçlenip gidip her günden. Siz şol batyşlar güýçlenende ol çekilip başlaýar, öz meýdançaňyzy, söwüş meýdançaňyzy, öz haklaryny alyp durun. Şonu almasaňlar, şol ýerler boş galyp ýene-de rejim öňe urulýar. Yeni gelip haklaryny alýar. Şoň üçin biz bu ýerden batyş edip rejimi çekdirýär, özýän kanun meýdançasyna. Şu boşan sizin kanun meýdançalygyňyzy özüňize alın, haklaryňyzy özüňize alın. Inni oturma. Egerde soraňyz bolsa, men soraňyza jogap bereýin. Beýsha.
Salam burada yine bir soru boldy şöyle. Şuna seyredip geçelim. Bir vatandaşımız ýazýar. Baha Kenay. Salam burada korrupsiýa bilen näp görüşmeli? Haçan birin Türkmenistanyna paraxorluk ýatar? Haýsy budağa garasaň ähireti paraxor jebir çekken prostoy halkyny. Dedim, diktaturanyň esas şerti paraxorluk. Sebäbi bir adam hemme zat dolandyrjak bolýar. O mümkin däl. Bir adam sizin bilşiňiz ýa bir kiçik gurulmada hemme zat kontrol etmeli. O mümkin däl. Sebäbi şol edara departamentler var, ýa bölümler var. Bölümniň ýolbaşçylary var. Bölümniň ýolbaşçylygyna taýdanlar, ýa brigadierler var. Ýa her hili участкlar var. On bir adam ýokurda oturup 24 saat telewizor ýa kamerada görüp kontrol etmeli. Indi döwlet meçhuluna. Türkmenistan prezidenti kontrol etbilýär hemme zat mümkin. Şonuň üçin ol kontrol etbilmeýär. Hemme ýerde paraxorluk başlaýar. Sebäbi o ýerde cenzura ýok. Azat medeniýet näme diýär? Paraxorluk tapan ýerine gün azadaýar. Onu etdiren oklar. Hakykaty medeniýetde beren oklar. İkinji, egerde bir paraxor edýän adam, beýlik paraxor edýän adam tutmaýar hiç wagt. Sebäbi erki özüni tutmaly bolýar. Paraxor paraxorlugy gollap berip, ýa-ni bular bir-birini gollap, gaýty bir-biri bilen baglanşyp, birleşip halkdan pul alýarlar. Mysal üçin, ine siz bir prokuraturada bir tanşyňyza ýa-ni men MHM işgäri gynýarym. Ol MHM işgärine jana diýär, "Salam aleykum, men planyň adyndan şöyle meniň bir garyndaşym bar, şoňa bir gaýrat zat diýmän. Ha, şeýlen bolýar, gurum ýok. Goýaýar diýip ýa-ni ılalaşýany bular. Onsoň sen oňa berýän, olam oňa eltip gaýdýar. Görýärmi? Paraxor sistema döredildi. Ýa-ni öňüme, ýa-ni dowam etdirilýär. Siz şu paraxor sistema finanse edip dowam edýär. Indi şu sistema bolmasa, bir adam diktator hemme zat dolandyryp bilmez, döwlet ýykylar. Hükmany suratda birinji prinsip diktatorun paraxorluk. Seredin Putin. Olam diktator. Oňun sistemasy paraxorluk. Seredin Türkmenistanyň prezidenti. Diktator. Oňun sistemasy paraxorluk. Seredin Nazarbayew. Olam diktator. Oňun sistemasy paraxorluk. Ol ýa hükman şert. Sebäbi şol bir adam hemme zada seredip bilmez. Mümkin alyp göreliň bir diktator, açyk ýürekli ýa döwleti galdyrjak bolýan adam ýöne oň kellesi ýerine, ol düşünýär, ýeköli hiç etmejändir. Sebäbi diňe bir pudogy alyp barýan ministrem oranok şo pudogy. Onu ýanyna ýoldaşlar arsa bolmasa, ýanyna ýoldaşlar spesialist bolmasa, ol çekmez o pudogy. O maglumatlar, hemme maglumatlar bir pudokda işläp ministr bolup, hemme maglumatlar aljak bolsaň ola mümkin däl. Sen alsaň bir 30% alýan, hakykaty bilen ol. Şuraya Türkmenistan prezidenti näme hakykaty bilsin? O bilen ol. Şoň üçin dolandyryp bilen ol. Onsoň on ukyýy gatýar. Şo sebäplen ine Raşid Meredow ýaly haramzadalar öz paraxor sistemasyny gurup, ýa-ni mundan beter gysyp, Hramfa gysýa Türkmenistan prezidenti bir zat ediň diýe, bular mundan beter gysyp, ondan pul alanýar. Şoň üçin pasportlar uzaldylanok, Türkmenistan raýatlar hiç kim daşyna çykyp bilenok, içine ýyp bilenok. Ol näme? Haçanlar şol barýer goýanlar, barýerden geçmek üçin sen pul tölämeli. Ýürütülüşdiren sistem ol. Şoň üçin paraxorluk haçan ýeter? Haçan demokratik döwlet bolar. Haçan demokratik prinsipler şo döwletde ýürärler. Haçan demokratik institutlar bolar. Olar näme? Azat medeniýet, azat jurnalistler, azat telewizioniýa, azat ýa-ni neşriýatlar, azat gazet jurnallar. O ýerde azat jurnalistler bir zat bilse, hemme zady edil, jikmejik halka düşünürse, şo ýerde öz paraxorluk üç galýar. İkinji, paraxorluk görüş, hökümet görüş alyp barmaly. Ýürütülüşdirilen komissiýalar bolmaly. Her gurumada, her ýa-ni pudokda ýürütülüşden komissiýa. O ýere istenen adam ardaýatsa, ýa-ni içki rasýadyna geçýär. Şu içki rasýadyna geçip tutup zat edip alýarlar. Häzir o ýerde Türkmenistan prezidenti gorkujugyna hemme haklary, hukuk gorýan gurumlar berip olar üstüne basyş eden soň, olary ýa gözlerini ýumýar. Gözünü ýumýar şonuň eden haramlyklaryna. Sebäbi
Şol haramlyklar bolmasa şolar ýa-ni pudokda işlemeýär, bilýär, dogry düşünýär. Şoň üçin azat medeniýet, adamlaryň azat sözü, azat hereketleri, Türkmenistanyňky kadetleriň azat bolmagy, prezidente bagly azat işlemegi, prokuraturaň azat işlemegi. Sen kadete ýüzlenende şo kadet prezidentiň agzyna seretmeli, näme bolur diýerken men şu ýa-ni iş boýunça näme karara gelmeli. Yok, ol azat işlemeli, hakikat seretmeli, konstitusiýa seretmeli, şol ýaly ýa-ni işini geçirmeli. Azat medeniýet, azat informasiýa, azat adamyň azatlygy, azat kadetler, onsoň Türkmenistanda azat jemgyýet bolmaly. Şu jemgyýetim etdirmeýär. Bir ýerde bir paraholuk görse, hökmen prokuratura arzaýyp şolary ýa-ni prokuraturaga çykyp suwda geçirýär. Ine şu ýaly bir gurulan sistemadan filtrler ýaly şu sistemalar işläp dursa, hemme ýerde parahola gaşy görüş alyp durýar. Hemme ýan gatlyklarda, hemme derejede kijik owalardan başlap, arçylykdan başlap, häkimler, welayatlar, mejlis, prezident aparat, pudoklar, ministrlikler, gurumlar hemme ýerde görüş alyp durýar. Şol ýa-ni medeniýetde aýdyp durmaly, görkezip durmaly. Ine şol parahol diýip ýa-ni näçip edýäni analiz edip, medeniýetde şonu düşündirip halka uly propaganda bolmaly. Olar ýat bolmaz, diktatorun ýa-ni döwletlerine, olar ýalda azat döwletlerde, ine demokratik döwletlerde bolýar. Ine şoň üçin näçip Ýewropada paraholuk ýok, ba bolsa bir 1%-ym ýok, näçip Türkmenistanda 100-den geçtik prosent paraholuk. Ine şu sebäpli bäde demokratik döwlet, bäde diktator. Diktator döwletde sen parahol tutan ýagdaýynda bular üýüşüp seni basýar. Ýöne Ýewropa döwletlerine, demokratik döwletlerine sen parahol tutan ýagdaýynda şol jenaýda çekilýär. Ine şoň tapaly. Şoň üçin biz demokratiýa diýip bir ýapşamdyk, biz bir şunkun dünýäde iň progressiv sistema, iň güýçli sistema, demokratik sistema. Adam üçin iň amatly ýaşaýyş üçin mümkinçilikleri ul bolar ýaly her adamyň istinlik agyr ýagdaýdan çykalga, ýa-ni kanun esasyna çykalga bolar ýaly. Eger berere batyp, öýüni atyp ýakas edip, şoň çykalgalaryny, şoň ýagdaýlary gowulaşdyrar ýaly. Ine şu sistema demokratik sistema diýilýär. Men misal getireyim. Şu ýerde sen bankrot bolsaň, baryp aýdýan, sen sen ýygnaýalar, karar çekmeýär. Şu karar çekilende biznesmenler üşýär. Ýa-ni ýürütülüşden tribunal, kommersiýa. O ýere biz güýçli biznesmenler saýlanýar. Seňle görüşýärde bolýar, problema ýok. Sana psikolog gerekmi, kömek gerekmi, pul ýazyň näýdi? Maşgalaňy ýapyş. Maşgalaňy bilen bolun, häzir siz stresde, hiç şady ýapyşmaň, köşüşüň, maşgalaňyz bilen bolun. Hökümetde näme kömek zat diýip, ýa-ni seni gaýtyp galdyryp, ruhuny, belentligini galdyryp, mertebeni galdyryp, seni stroýa goýýarlar. Türkmenistan näil? Bankrot bolmaly. Tutup alyp, basyp seni helak edýärler, ömrüňde ýa-ni şul gaýdyp galmaz ýaly. Her adam ýalňyşma haky bar. Şu ýalňyşanyna şonu düşündirip, şonu kömek edende onu kirletine ömürlük ýa-ni şu mysal hökmüne galýar. Şuraya döwlet biler. Adalatly, awraýly, adam syýan hormat edýär. Ine şoň üçin men ýen siz diýersiňiz, Murad aga, Orta Aziýada diktatura bar ede, bize gurdururlar. Inanyň. Serin Izrail. Bütün Arap döwletleriniň arasynda. İstinlik kılağını kurda. Näçip biz istinlik kılak däl, bir kanun zat däl, bir kanun zady gurulandy. Ol konstitusiýa däl. Eger şu konstitusiýa zady edilmesek, onda näçip bu konstitusiýa gerek. Onu biz aýtmaly. Bizde diňe diktatorlar bolmaly, diktatora konstitusiýasy bolmaly, biz diňe paraholukda ýaşamaly diýip, onu boýun almaly. Şonuň üçin bu zatlaryň logikasy ýok, bolmaz, eýtmez. Ine Sovet Soýuzy, bütün dünýä Sovet Soýuzy ýekete kommunist sistema boldy. Bolla 70 ýyl. Bolup biler, hemme zat bolup biler. Ol halka bagly we adamyň üstüne bagly. Şoň üçin men size her wagt diýen,
bilimlerinizi östürün. Bilmeýän zadyňyz YouTube-ba, kitaplar ba durmaň öwrenin. Sen svarçyk bol, sen ýanky çopon bol, sen ilmi işgär bol, sen pianist bol, sen kim bolsaň bol. Ýön hökman jemgyýet bilimlerini. Te adamyň arasyna sen eýýän jemgyýetiň içinde. Näil aragatnaşyklary saklamaly, näil moral taýdan dogry, näil moral taýdan näil dogry, näil şolar bilen ýa gülüşmeli, näil agryly hormatlamaly bolar, näil olar seni hormatlamaly. Şu zatlary öwrenmeli. Ony din kitaplarda däl, kitap bilim berýär. Ýa-ni agyrlykda, hereketlerde, gepleşiklerde bir-birine hormat goýmaklykda öwrenýär. Yeni bir soru bolsa jogap berin, şoň menem efir ýapady, hormatly watandaşlar. Ine yeni bir soru bar, men saýlamak sorulary şol ýetişenmäýän ine aýsyn ýa meniň bir tanşym Farhadyň efirine ýaranjagylar hakynda köp ýazypsyň diýip sorady. Prezident ýeke öýdi hiç zat edip bilmez, ýaranjagylar gollap bermese diýip jogap berdim. Selim, ine ýol başabaly. Egerde ýol başy gowşak bolsa, onam öýüp barsalar, olam şol ýa-ni öwýän adamlara öňe sürse, beýleki hakykat aýdýan adamlar, ajym bol hakykat aýdýan adamlar aýryp şola goýsa, onu bul öz virtual dünýäsinde ýaşaýar. Öwülýän dünýäsinde. Ine Türkmenistan prezidenti. Ukypsa gowşak. Bul diňe hoş habar eşek, diňe ýanky hemme zady gidilýär, erbet habalar gidilýär. Diňe hoş habar eşip toýlap ýanky gezjek. Ol toy konferansiýa ýalynar, tamada ýaly. Başga erbet zatlar goşulasy gelenok. Ol ýadynyň çykdy. Ol bir star däl, ol bir ýanky muzykant däl, ol bir neme däl, ol Türkmenistan prezidenti. Türkmenistanyň prezident wezipetine işleýän adam bütün Türkmenistanyň agyr problemalaryny birinji bolup çözdi. Agyr problemalar bir şeýle bir köp Türkmenistan batdy. Şunun şu zatlary üns bermän soň, şoň üns berýän zatlaram bir gowşak bolan soň, şu problemleri çözmän biz şunu geldik. Şu ýaly ýanyna çepekçileri ýanky üýşürse şo bolýar. Egerde normal adam bolanmasa, bir şonu öwüp artykmacy bilen öwýän bolsa, şonu derrüw bastyrardy. Ýa gün çekip ýok ederdi. Şeýle şol adam şunu bir virtual durmuşa sokýar-da, virtual ýanky uklad şunu. Ol düşünmeli şol zatlar. Hakykatyň ýanyna bolmasaň, sen başga bir dünýäde berip ýörsiň. Sen gowşak bolýan. Ine häzir Türkmenistan prezidenti. Şoň üçin gowşak bolan soň, halktan gorkan soň, diňe özüni öwýän we özüni wepaly adamlary üýşürip siýasat ýörenýär. Ol köne Sowet sistemi. Şoň üçin köne Sowet sistemiň gowy taraplary bardy. Ýöne bular diňe erbet tarapyn bolýar. Ine şoň üçin şunun propagandisti esasy informasyon görüşleri alıp barıp, esasy cenzuran we halkyň siýasatyny, ýanky siýasat alyp baryp halky gysyp gelýän Hramowyň siýasaty. Onu Berdimuhamedow awtomatik ýagdaýyna ýerine ýetirýär. Şoň üçin şol çepekçiler, gowlapçylar her döwletde bardyr. Ýöne şol ýol başyňda şolar bir nimede saklamaly, kontrol edip, ýanky şol bir kiçik öz granitsatynyň perimetrinden çykmaly ýaly. Sebäbi olardan ýanky dol diýip bilmezler. Sebäbi şu normal diýen adam ýerti ýanky çepekçi bolup bilýär. Şoň üçin şonu diýdimi derrew şonu ýanky çägürmeli. Çägürmesen galyp gidýär. Ol bir elementar zat. Ýol başa bilýändir, işlem bolsa şol ýaly. Egerde sen öwýän bolsa, hökman bir problemi bardyr. Şunu öwýär. Tapmaly şu problema, näme şunu şey diýär. Hökman bir ýerde bir zat bardyr. Ýa öwýän adam bir zat edendir. Ol kepini öwýän. Eger men ol ýaly güýçli gowy bolýan bolsam, onuň beýerde men bilen işleýän logiçny, sebäbi ol bir güýçli öňüden tarapdary ýanymda. Ol bolmaly şeýle.
Bundan beter övmek näme gerek? O näde o? Şonuň üçin egerde kim seni öwýän bolsa, hökman şoň bir ýerde ikilim bar, şo ikiligini ýapmak üçin seni 80% pursatlarda şeýle bolýar. Indi başga soralar bolmasa, hormatly watandaşlar, men şu günden kiçik efirimi utarýan. Ýene bir gerek ýatdy diýen bizim gahramanymyz Bayram Allalyýew öz maşgalatyna owşuldy. Maşgalatyna we özüne gözüň aýdyn diýär. Bayram çağlaryň maşgalatyna eýe bol. Nesip bolsa görüşler dowam edýär. Halk bolup ine hemmemiz hereket edip bayramam çykardyk. Inni aktivistimiz tutsagda galmady. Şoluň dokument düzükden biz şolary çykardyk. Sebäbi bizim arkamızda bütün dünya gurumları dur. Bizim arkamızda Türkmenistan halkı dur. Sebäbi bizim tarafımız hakikat, biz hakikat ýolda barýar. Hormatly watandaşlar, ýadyňyzdan çykarmaň, valyuta geçiriňizde minimalny geçirýäňiz, öz dogun anlaşmalarynızda smartfon alyp berýäňiz, internet çekdirýäňiz we kiçik Telegram gruppa ýazýaňiz. Şu Telegram gruppada aňardan gelýän habarlary şo ýerde bolup geçýän zatlar siz bilmeli. Sebäbi o sizin içki durmuşuňyz Türkmenistanyň içinde. Siz daşynda bolsaňyz, siz maşgalada habarly bolmaly bolup geçýän zatlar. Sizin tarapyňyzda bolýan hemme zatlary, işleyen yerleriniz, baryan yerleriniz, din zalyan yerleriniz, sport edyen yerleriniz, kultur yankı çäreleri baryan yerleriniz hükman sizin arnaşanyňyz görüp. Onu olun dünya garaşy giňelýär, onu olur türmede oturan ýaly bolmaýar. Onu olaryň açyk yankı kellelerindäki pikirler giňleşýär. Ol hemme zatdan, hemme tarapdan peýdaly türkmen halkyna hem ösýär, hem azatlykda duýup başlaýar, hem içinde bir kamçılığı yitip başlıyor. Yine orada aýtjak bolýan enatalar, studentlaryň enatalary. Studentler agryýadaydy. Siz herekete geçmeli. Biz sizi goýlar. Daşary ýurtdaky studentler siz hem herekete geçmeli. Durmalylar. Konvertasiýa hemmeler bolmaly. $50 konvertasiýa öz ýygynyny etsin Türkmenistan prezidenti. Türkmen halkyna şo manada konvertasiýa edilmeýän bolsa, yerini boşaltyrna, başga bir ýere geltirne, şonu bile üçin etdim. Şonuň üçin men her wagt diýän, bul bir kanun prezident Türkmenistan diňe çukur alyp barýar. Biz saýlawlar geçirip, açyk saýlawlar geçirip, iň güýçlü öňe çykyp Türkmenistany ösdürmeli. Türkmenistanyň manady, Türkmenistan prezidentiniň hakyky rezultat işi. Eger işler bilmese Türkmenistanyň manadyň hümmeti ýok. Eger işler güýçlü bolsa, onu Türkmenistanyň manadan güýçlü. Serdiň Amerika, serdiň Russiýa, serdiň Türkiýe. Ine ünsüyorum. Şonun manady, şonun lirady, şonun rubly diýje uny çalyşyp bolýar. Näçe Türkmenistanda çalyşyp bolýar? Näçe Özbekistanda çalyşyp bolýar? Diýje uny. Näçe Afganistanda çalyşyp bolýar? Näçe Iranda çalyşyp bolýar? Näçe Azerbaýjanda çalyşyp bolýar? Näçe Gazagystanda çalyşyp bolýar? Näçe Türkmenistanda çalyşyp bolýar? 30 ýyldan beri. Sebäbi şu adamlar hiç wagt ýol boşy bolmayan adamlar ýol boşlugy ogurlap, eýlep, zahvat edip bizim halkymyzy ýöne ýa-ni betbakçylyk saklap durýar. Sebäbi saýlawlar bolmady. Sebäbi biz onu islemedik saýlawlary. Şonuň üçin bular öz saýlawlaryny geçirip biz saýlawlary getirmän. Biz hem oň üstüne saýlawlara barman, öz jemlet borjumyzy, öz grajdanin borjumyzy ýerine ýetirmän soň ine şu ýalatly bolup geçýär. Şonuň üçin indi Türkmenistanda jemlet durmuşynda bir zat bolup geçýär bolsa, her kim barmaly. Täze bunun dernege şol kimde pasportlar bolmasa, maňa bir topar adam ýa-da problemalaryň şuraya barın şoňa ofitsialny ýüzlerini bize kömek edin. Egerde şolar size kömek etmese, onu diýmek, şu dernek diňe bir maksat bilen goýuldy, Türkmenistanyň aktivistlerini gysmak bilen. Biz şonu tuğut etmeli. Şoň üçin barın şoýra, ýüzlerini şoýra mümkin size kömek ederler. Mümkin olaram ýanky öz sistemalaryny çalyşyp başlarlar. Sebäbi ünsüyorum. Soňky bir ýylda köp zat ýetdi. Indi Türkmenistanyň prezidenti öz halkyny hata etmeýän adam Türkmen halkynyň ýanky mehirini aljak bolup, Türkmen halkynyň awraýyny aljak bolup hereketler edip başlady. Bolmasam şeýledi. Biz şunu urukdurdy. Öz halkyna hyzmat eder ýaly. Öz halkynyň awraýyny gazanar ýaly. Şonuň üçin barın görün bolmaýarmy? Bize habar ýetirin. Biz olary tanqid edip, biz olary bütün dünya
jar eder, şoň edýän zatlar we ýine de Türkmenistan prezidentine ýüzlenir. Bütün dünýä gurumlary ýüzlenir. Şunuň bilen men öz efirimi gutaýan, hormatly watandaşlar. Siziň hemmäňizi men hemmäňize jandarlyk arzu edýän, adalatlyk we azatlyk arzu edýän. Sag bolun, hoş kalın.